85-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym. Allah tebarek ve taala öz fazlyna salyp, rahmatyna salyp, azdan-kemden şol Hudaýymyzyň, şol Rabbike ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap dur. Gijämiz şoň elinde, gündizimiz şoň elinde. Asmanymyzy saklap duran şol ýagyny ýagdyrýan, şol gyş, tomus, güýzi, ýazy getirýäni şol. Hemme zadymyz şoň elinde hakykatynda. Şu wagt hem ýaşaýşymyz hem şoň elinde. Bir agyz ölmekligimiz, öwrüläp direlmekligimiz hem şoň elinde. Odam hemme zatdan beter awwal-ahyr şoňa umyt baglamaly, şoňa ýürek bermeli, şoňa ýalbarmaly, şoňa sygynmaly. O näme diýip, şoňki Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz. Bize şi dünýäniň alemi esbabyndan-da biri kömek berjek bolsa, we o dünýäniň barahym bir Hudaý teberek we taalanyň emrine eradasyny perişdeler zatlar maňa saňa işlemizde kömek berjek bolsa, şolar bolmaýar meger Allah taalanyň eradasy bilen bolýar. Otam şo taýdan töwekgilner bolar endişe maýa, gewniňi iberme her haýsy jaýa, barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa Alladan özgege söýenji bolma. Owal-ahyr daýanjymyz, söýenjimiz diňe şol Hudaý Taalak, Allah tebarek we taalak bolmaly. Şoňa özüne sygynmaly, şoň özüne ýalbarmaly, şondan dilemeli. Ki şonsuz hiç bir zat älem-jahanda hiç bir täsiri ýok musulman doganlar. Baraýly sorag-jogaplarymyza. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ana oglan sesim barýamy? Salam aleyküm Ustad. Aleyküm selam. Sag otyrsyň. Ustad ýagşy malyň, gorgunmy? Elhamdülillah. Arm Allaha Ustad. Salamat bol. Gowmy halyň? Elhamdülillah Ustad jan. Jam musulman oň soragyň haýyr. Ustad soragym bar, bagyşla şu dürbini juludan istifade etmeýin Ustad bagyşla. Allah Ýok hiç irade ýok. Rahat. Ki bolma inşallah. Ustad jan şu ikeleý almadan gürrüňim bardy. Hawa. Näjele şu dogrymy dogry dämi ýa heleý aljak bolsaň heleýiň bilen geňeşmelimi näjele şu. Wede iki heleý almaklyň hakynda bar ahyn. Men talybam bir 6-7 jelesede gürrüň berip şuň hakynda. Ony men istoriýetde goýaýyn ýöne şu saňa hulasa suratyny aýtmaly bolsam, ikilenji aýal aljak bolsaň, ikilenji aýaldan öňçe birlenji aýal aljak bolsaň şaraýaty bar. Her bir adama ikilenji aýal almaklyga ejaza ýok. Bir adamyky maly taýdan, jany taýdan, imany taýdan, ahlagy taýdan iki däne zenanaň hakyny ödäp biljek bolsa, şol adama ejaza bar. Ýok, ödäbilmejek bolsa, owal şol dekeje zenany almaklyga ejaza ýok. Öz aýalymdan aýa ejaza almalymy ýa almaly dälmi? Öz aýalyňdan şerigat ejaza almaklygy şert etmäpdir. Ýöne seň zenanaň hatmin razy bolmaly, otam sen ikilenji aýal almaklyga diýilýän gürrüň ýok. Ýöne hop bir zat bar, ol bir kanunyň gürrüňi, bärde diýanatda bir zenana aňyrdan gelipdir, enesinden, atasyndan, doganyndan, gardaşyndan aýryşyp. Seň aýagyňa saçyny agardypdyr. Hulasa, seň ogluňy şoň ulaldypdyr, ogluňy şoň dünýä getiripdir. Bu gün sen gapdalda hulasa başy bilen aljak, näme üçin aljak, hulasa oň jany sag dämi, ýüküne ýaranakmy, haýsy bir kynçylygy barmy ýa ýok, hiç muşkil-de ýok, saglygyňa aljak, keýpiňe aljakmy, aljak bolsaň, ýa nibarahym, sen öňçe öz baryň barlamaly, jüdägäne öýüň barmy? Jüdägäni öýüň şo suratynda bara hem teýýarlap bilýärsiňmi? Şo suratynda bir günoňşuk taýdan ikisini des-deň gözläp başarmaklyk ýagdaýy barmy? Ýa bilanysbet hemişe birinde-de galyglymy? O ýagdaýda bolmasa aslen dogry däl almaklygyň özi. Ýok o ýagdaýlaň bar. Jüdägäne öýüň-de bar, zadyň-da bar, maliý taýdan, zady taýdan hop. Ýene ştady diýanat taýdan sen owalky aýalyň bir göwnüni görüp şeýle-şeýle men höwes etýän, ýa sen janyň sagda, ýa haýsy bir muşkiliň bar. Razylaşyp almaklyk beter gawy. Ýok, sen hemme zady muhaýýa edipdirsiň, hiç bir kemçilik ýok, ikilenjini almagyň kemçilik ýok. Ýene razy bolman duran bolsa, ony razy etmeklik ýöne saňa şert däl ýöne. Ýöne men awalky gürrüňimde aýdygly, haýsy bir adam şeýle bir işi etjek bolsa, owala awalky zenanyň jany sag, keýpi kök, hiç bir muşkili ýok bolsa, zady ýok bolsa, osam näme etsin, etjek işini maslahatlaşsyn. Şu işi eden adamlar bar jamada, şu ýoly giden adamlar bar, şolaryň ýaşaýşyny gözlesin, zadyny derňesin, maslahat biýe maslahat dämi almaklyk. Eger maslahat bilsele, istihara diýip bir zat bar. Istiharany gürrüň geçen geçen jelsede goýdum. Ýene sen bilmeýän bolsaň goýaýyn. Istiharany bilýäňmi nämedigini? Ýok, ýok ussat. Istiharany da gürrüň goýaýyn. Istiharada iki rekat nefil namaz okyp işiň Hudaýa salmaklyk bir has tertip bar. Istihara okyň, görüň Hudaý Tagala şo size haýyr bilýärmi? Haýyr bilse alsaňyz, onda beter gowy bolar. Ýok, istiharaňyz jur gelmese, Ony ebet almaň ki, gaýtam iki öý bejerjek bolup, o ýekeje öýüňden gaýtam ýykarsyň. Biz gözleýän lopba kelam, sözüň gysgasy. Ikilenji aýal almadan çürim, awwalky aýal almaklygyň, awwalky aýalyň ejazaty şert däl, gyzabat taýdan. Ýöne diýanat taýdan, seň aýalyň ene-atadan aýrylyp gelipdir, şuň göwnüni görüp, razylyk bilen, bir mähebbet bilen, bir zat bilen bolsa, bu beter bir gelşikli bolar. Ikilenjiden, aljakmyň, ýaňky şeraýatdan barmy? Ýok bolsa, atdan almaklyk dogry däl, halal däl asly. Baryň bar, kebiň kök, hemme zadyň jurmy, aljak bolsaň, ikilenji aýalyň eje razy edibilseň razy edersiň, razy bolmasa-da razy bolmasyn. Gidersiň alarsyň, ýöne aljak bolsaň, iki iş etmeli, maslahatlaş öňünçä, şu işi eden adamlar bilen, daş-töweregiňde bir tejribekar adamlar bardyr, maslahat bilýänlemi? Maslahat bilmese-de etme. Pygamberimiz diýipdir, Istäşidu al-akyl, we la ta'suhu fetendimu. Akylly adam, tejribeli adam bilen maslahatlaşyň, Şoň aýdanyndan çykmaň, peşiman bolarsyňyz diýipdir. Şol, şol işi giden eden adamlar bar, gören adamlar bar. Maslahat bilsede seň hakyňda, seň ýaşaýşyň hakynda, ony iki rekat nefil namaz okyp, istiharany inşallah goýan, story eden, Hudaýa işiňi salyň, görüň Hudaý Tagala size näme açýar. Otam inşallah şeýdip gitseňiz, inşallah muvaffak bolarsyňyz zendigiňizde. Bolýar ussat, elleriňi alma. Sagja bol ussat. Bolýar, bolýar. Allah ýaraň bolsun, bolýar. Sag bol. Bolýar, assalamu aleýkum. Ştatyň sesi jur gelmändir maňa. Hop. Sesi jur gelmändir, sesi edip şu maňa. Göreýin. Ina geçelim. Hop, ya Allah. Bismillah. Ýazgylara baraýyn. Ussady şuma kiýe diýipdir. Bir musulman doganymyz meň ussatlygymdan sorapdyrlar. Men ir wagt ýagny 68-nji ýylda bir 15-16 ýaşyndaky oglan kak ýoluma salýanda biz bir iki ýyl okydyk. Owalky ýyla şi Tohbatyr Rejaldyr, belki bir ýeňiljek ýeňiljek dogala zatla şo kitaplar bize okytdylar. Ikilenji ýyl şo tada Şol Ýunus Alyanyň öz hüjresinde bäş däne ulakan damla bardy, iki däne ulakan tagsyr bardy. Berçen ahun tagsyr hojalardan, Muhammetberdi dädem-de Ýakup Alahym öz ýolmalarymyzdan bäş däne hüjrede her gaýsynyň has damla, Hajyhommet ahun, Malahym Ermişi, Muhammet ahun hoja, Ýagdym ahun tagsyrlary dünýeden şükürsine gaýdygyly. Mundan soram Malahym ol Garjan ahun tagsyrlary Ýartygaýadan O birden naýaňky Nazar ahun, ýa Nazar ahun diýen, ýa şol daýylardan Sijilläki ady ýadyma düşmän dur. Bu da şol tumaç daýylardan Marahym şo suratynda bäş däne damylla şo taýda bir Keýfyky Keýdanyny okydyk. Ondan soram Muhtasardan zekata çenli şo taýda okydyk. Ondan soram Bedany okydyk. Şoň bilen Eglal okypdylar. Ýaňky Mugjyň üstünde Eglal okypdylar, zat etdiler. Şu zatda şu tada okydyk. Soňram daryň diriňlik boldy, günoşga barahym, harç-harajat zatlar gerek bolup barahym meni çykmaly etdiler. Mollaçylykdan asyl çykasym gelmeýärdi, zorlap çykardylar. Şol agam hytmada gitjek, ata-deke ýok, öýe harç bermeli boldy. Onsoň şu arada meni mollaçylykdan zorlap çykardylar. Onsoň şu ara bir on ýylla ýel düşdi ýaly. On ýyl ýel düşdi, men şol ýüregimde höwes bar, hemişe şu haçan öwrüläp men mollaçylyga girerin diýip, şu arada Hudaýdan towfyk bilen men kän mutalaýa ederdim, hulasa. O ýan bu ýan Allataň ihsany bilen ta ki 79-njy ýylda men 77-nji ýyl, 78-nji ýylda Türkiýä gitdim. Oşa da Allah Taala towfyk kylyp Ýamaşlardan Pygamber Hudaýdan täjini başyma goýup, hulasa şu suratynda ahun Mollaň Marahym syratyna, suratyna geldim. Ýamaşlardan ýolumyz halýanda men bir bir ýyldan naýräk dagy okydyk. Elbetde ýolumyz halýan okydyk diýemde 40 ýyl ýany molla ýok. Küllen hemmesini başdan aýak bir üç neferdik özümiz. Men bar, molla Jemaatdin Köne ahun molla Jemaatdin ahun bar, bir-de molla Täçgeldi bar. Gadym Marahym Işan kaka dädemiň Marahym ogly. Şu üç neferdik. Ondan soňra hulasa ötade o ýan bu ýan gürrüňler tapyldy, zat edildi. Soňra men okymana gaýtdym bärik ýaňky Omçala garşy. Omçaldan öňünçä Rehber ahun tagsyrynda hüjresinde bir bir tarybam bir şotada ýaňky Setdar ahun Nuryzat tagsyryny bir sarfy nahu ders goýýardy. O tada baryp bir güýmenajak boldum bi wehhabişynasda goýmadylar. Goýmadygynyň illeti näme boldy? Şo wagtda bulaň aýdan gürrüňi şu boldy bi sarfy nahudan şo zamanda kän aňlanak biziň başymyza şupan ulakan gürrüň salyndy diýdiler. Munda aňlasa näme etjek belli däl diýip hulasa bir towsiýe edip beni çykardylar bizi. Biz oňa sara Allata towfyk kylyp barahym bi aşakda, ýagny pitadaki aşakda däl, şo zamanda Akgalaň aşagynda hulasa ol ýaňky Omçala geldik. Omçala ýaňky Mufti Abdulaziz Hanefi tagsyrlary, Muhammet ahun Kowseri tagsyrlary, onda ulakan Barahym Hüjräň ussady Ejep ahun Hanefi tagsyrlary şo tada biz barahym okydyk. Tagryban dört ýylda medende men Omçalda okydym. Onsoň näçe ýerde ejara bolup, zat edip, ahyrky ejara bolan ýerim-de ýaňky ýaňky gargy boldy. Gargyda onsoň zada bir gije bir diýşimde bir aňyrdan bir düýe geldi diýşimde. Bir patanaklap bir düýe gelýär, höwre bir erbet suratynda. Onsoň men şu düýe şu gelşine men şu aşagyna salmagyň ugry men aňladym şu düýe meni depelejek bolýar, ýöne maňa zerer bermejek bolýar şu. Düýe depelejek bolýar, depeledi özi. Hakgaýda aşagyna saldy, ýöne maňa zerer bermejek bolýar. Şonda men daňdan turdum, düýe dişiňde dünýe bolýar. Osam ony özüm ýordum osam. Dünýe meň üstüme ýykyljak, ýöne dünýe maňa zerer berjekkä diýdim. Iki gün, üç gün soram Allatagala köküni saldy. 2 million ýaryma şu kötükden, ýa Hyýaban Nasyrydan bir 260 metr bilen haýýat. Şu tardan ýer aldyk, zat etdim. Başda öý aldym. Bu 10 ýyl bara hem men kötükçi bolup gezdim. On şol Ejep ahun Tasyryňkyda 4 ýyl men gezen aramda şu ahyrany kötükden öý aldyk. Şondan soranda Allahda towfyk berip men Belüçistana geçmeli boldum. Ejep ahun Tasyr Hanefiň ýanyna bardym. Şeýle-şeýle ussat maňa ijaza berseň, men gitjek Belüçistanda okyjak. Oň owalky baramda Tasyr ijaza bermedi. Ikilenji tarap baramda Tasyr ijaza berdi. Ol okan sebäbi hem ki Türkmen sähradan çykdym töweregi okymaklyga. Bir-ä şo türkmen il arasynda ýolma taýfa we ulakan taýfa. Munuň-da içinde her taýfada bar. Ölýän-de bar, öýlenýän-de bar. Hulasa, şuňa mesela gitmeli, gelmeli, gitmeli, gelmeli adama dogry ders okylan ýa dogrusy. Onuň töwereginde ylmy diýanaty biziňkiden elhamdülillahi wal minne kän gawy kitaby okydylmaýan kitaplar okydylýar. Şo suratynda bar ahim Allah taala towfyk kylyp ussadyň ijazasy bilen o goşdy Sarawan diýýär. Sarawanyň Talyban 65 kilometr bärliginde şo taýda men bir 4 ýyl okydym. 2 ýyla ahunçylygy boýunça okydym. Şodan Mowlana Muhammed Ýusuf Huseýnpur rahmetullahi aleý Ýagny segsenden eräk ýaş bolup dünýeden geçen adam men baramda 50 ýyl Seýi Buharyny owaldan ahyra ders beren wagtlarydy. Mowlana Muhammet Dehkan diýen, Mowlana Mufti Halid Dehbani buluň üçüsi-de şu wagt dünýeden gaýdan adam, şu ussatlamyň. Başda-da şu suratynda bar ahym bi Mufti Zekeriýa Hafizahullah Taala ki şu wagt bar Darül Iftada soramda iki ýyl şu tada okyp şu suratynda biziň ussatlarymyz hem türkmenlerden bar we hem-de şu suratynda beluşlardan bar ussatlar bar. Assalamu aleykum ve rahmetullah. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mufti sahip kabul bolsun taatly ibadatly. Amin. Gowmy Şükür elhamdülillah diýseň gowy. Gara gözüňe döneýin. E, Mufti sahip e, bir e, sual peş geldi. Hawa. E, arz eden huzuryňyza e, be jelbabyň moridinde Mufti sahip bir entek ýerlerde şuny oklamaýarlar, lämi? Ohm muny istinad etýän aýamyz şu Kul lil mu'minina yaguzzu min absarihunna we yahfazna furujuhunna we yubdina zinetehunna nirdedir dagygan ustad sahip? Sure Nur 30-njy aýat. Bilýän ki Sure-i Nur şo jelbaby okla diýen aýaň ýemesiniň özi ha. Ha, ol 59-njy aýat Sure-i Mähkide. Ahzapda. Ha, Sure-i Ahzapda. Indi şu öz Imam Azam Hanefileň berdaşdy şu jelbap bolýarmy? Gözde men aýtjagym ýani ussat bunlany talaba soraýanda. Meselen Şafii mezheplerde görýäňmi şu Imam Şafiiň Azam huzuryň ki berdaşdy ýemeden nämedir o? Zenana ellegende, näme, täretin bozulýar. Öyle dämi? Aýa nes gelipdir-de onda-da. Nämedir şu aýaň ady? Ah, dilim. Altynjy aýat Sure Maidede. Jezakumullah. Aýy, eme, şony aýtda ber ussat sahip. Ýa-ki, ýa-ki, lämestumun nisa gelýär. Zenanlar mesas etden diýip, Lämestumun nisa. Jezakumullah. Şonda lämestumun nisade Imam Şafii şony ýani mess etseň, ýani eliň degse diýip berdaş edipdir. Şöyle dämi? Ee, ama ama Imam Azam munda ýanaşmany berdaş edipdir diýär. Jelbapda aýa çenin çizi sadyk dämi ussat? Göze jelbapda her kim tahkyk etjek bolsa, Hanefi mezhepde Ahkamul Kuran bar. 6 jilt, şoň üçlenji jildinde mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý Hanefi mezhepde mufti Tagy Hafizullah'yň dädesi, ulakan bir baraky mufessir Kuran, ulakan tagy bir umur bar Beter tanýan, beter tanýan, bäle. Şo bara näme şu tahkygynda Ahkamul Kuranyň üçlenji jildinde biraz bir gürrüň, ikinji jildinde eger ol Ahkamul Kuran elde ýok bolsa-da Ine kim häki bar. Marful Kur'an ma, Marful Kur'anyň 9-njy jildinde, bir de 11-nji jildinde. Şuňsuna kamylan gürrüň edip bar ahim, üç mezhepde bilkul zenana daşy çykanda örtülmeli diýe. Ýani biziň mezhebimizde daşy çykanda namährem ýok bolsa ýüzüňi açamaly diýen gürrüň bar da. Ol üç mezhepde daşy çykanda bilkul zena erkek bolsun ýa bolmasyn, bilkul ýüzüni örtmeli diýerler. Ozal ol her kimniki biziň mezhebimiz ýene görä oňa görä biraz bir gadam bärik näme namährem ýok bolsa ýüzüni açsa açasyn diýen gürrüň aýdypdyr-da. Ozal muň hakyndaky jelbap geýmeli, jelbap geýmeli, ýüzüňi örtmeli dört mezhebiň räýi muň hakynda bir. Üç mezhep biziňkiden-de gaýymrak. Biziň mezhebimiz fakat namährem ýok bolsa ýüzüni açamaly diýen gürrüň getiripdir. Aha, jezakumullah heýren kezira ussat. Boldy. Özüňe deň ussat. Dört mezhebiň arasynda ihtilafy gürrüň däl. Dört mezhep şuň hakynda hemme bir çukura tüýkürer. Aha, boldy. Fekut tagarunda da bardy bu diýen pikiri. Boldy ussat, beter jamy edi. Ýaşyň uzak bolsun. Salamat bol, Taňry ýalkasyn. Dünýäň abat. Mollam sen goýmanmy? Salam mollam. Sesim barýarmy? Elhamdülillah gurban näme ýagşy bar. Janyň sagmy? Elhamdülillah. Jan bollam, işiň boldy. Elhamdülillah gurban. Äý ýo ýöne gözläp dursa. Sorag zadyň bolsa aýt. Sorag zadyň barmy? Äý ýo gözläp ýör. Gözleseň onda men sen aýry. Sorag zadym ýok. Gapdaldan gözläp dur da, näme makla? Bolýar, bolýar. Boljakmy inşallah? Bolýar, gözüňe döneýin. Ýene baraýly. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Maşallah tebarek. Tamam atıyorsun. Elhamdülillah ýagşym sizde Hafız Amanla Hunara. Elhamdülillah. Gowmy halyňyz? Tekleme özüňiz. Sag elhamdülillah. Salam. Havalar yssa dämi? Yo elhamdülillah gawy, gawsylyk elhamdülillah. Ha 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 ha. Näli öten haýtlaryňyz mübarek bolsun. Amin amin. Dogan kowlam. Özüňki mübarek bolsun. Gelenini Hudaý ýetirsin. Inşallah, inşallah gelýän ýyl bir haja geläýesiňiz ýakyndan duşarys inşallah. Inşallah Mekgede bolýaňyzmy siz? Men Jiddede Hafız Amanla Huna. Şeýdem beter gowy. Allah muvaffak etsin. Men Abdylla Käpilla WhatsAppdan size paýam goýan. Sen ýaňky Ahmat Karyň doganymy? Agasy men. Men ketde. Hawa, hawa. Ahmat Karyň dogany şeýle dämi? Beli, beli. Boldy, boldy. Allah ýaragyn bolsun. Men hile wagt boldy, käpirler görýän, maşallah ýagşy nameler etýärsiňler, köpräk wagt masruf bakýarym. Hawa şeýle hawa alhamdulillah. Allaň ihsanyna. Ram hikmet billere. Salamat boluň. Sag boluň, duada ýatlaň, bahar boluň, sag-aman boluň. Jazakumullah. Assalamu alaykum. Jazakumullah. Han oglan sen gowmyň? Gowudyr ahun ene gowmy arma Allah wa. Gorgun gowudyr. Ömer han. Bir iki sany gowudyr. Iki sany soragym bardy. Hawa. Biri şi at derekli eger peýşde-de okaýan bolsaň meň adym şo. Hop, ýo men dogry häkim ýok. Bir göreýin. Hop, kambizmi? Awa, awa. Şuny näme kimiň kimiň boýnuna galýar şuny at dakylanyna hiç bir kitapda hiç bir ýerde ýok diýen näme muşkil bar näme etmeli şuny? Äwwelki soragym ana şol. Kambiziň men manasyny bilemak, eşitýäňmi? Kambizi sen bir search et diýýär. Search etdim. Hiç bir Ha? Näme diýdi? Hiç bir ýerde ýok. Aslan bir hiç bir dikşene, hiç bir zatda kitapda ýok. Fakat bir bir hiç bir menisi ýok şu zadyň. Türkmen lazym. Hawa. Parsi bolsun, fark etmeýär. Başga dilde näme? Ol fakat pesere bir zady bir falanyň ogly diýip ýazgyly men ozal bir okyp göremde bir mänisi ýok, bir hiç güni bir mäni ýok. Hop we de adyň adyň marahim hetmin türkmen bolmaklygy şertde at türkmençe bolsun, arapça bolsun, sirýani bolsun, iňlisi bolsun, urdu bolsun fark etmeýär. Adyň manasy owadan bolmaly. Manasy owadan bolmaly. Otam mana şu suratda eger sen Kambiz diýen adyň manasy dogry bolmasa, onda şol dakan adam eki dakypdyr, şol adam istigfar etmeklik gerek. Sen meger manasy dogry çykmaýan bolsa adyň öwez et o jylawy. Indi indiden sonra bolarmy şu 35 ýaşapdyr. Hiç irady bolmaz. Zähmetini çek Ha, öwez o et. Adyňy bir adyňy edamal işi barmy ýa hem hem interwýu edamalmy ýa sejillen öwez etmelimi? Sejillen öwez etmeklik şer'en seň boýnuňa däl. Elbetde baş iliň arasynda, milletiň arasynda bar hem sen öz adyňy öwez et. Ony öwez edibilseň beter gawy bolar näme diýip, şol oň üstünde sen näme at tutulýaň-da bilýäň. Onuň üstünden senden bir at tutulýan-da, şu at tutulmakda-da bar hem şo suratynda o-da bir dini at bolsa beter gelşikli bolar saňa. Hop, ahunasa o ikinji sual, şu bir muhtaserje bir bir gürrüňjik beripdir, bilmersiňmi şu näme şu şu dille aýratyn bolupdyr, türkmen, welaýat, indi haryjy, şuda näme mowzuk gerekli şejere bolup gelipdir şu? Sure-i Hujuratda Sure-i Hujuratda Allah tebarek we taala şony özi aýdypdyr, Inna halaknakum ýa eýýuhan-nas diýýär Allah taala, eý adamlar, Inna halaknakum min zekeri we unsa, biz sizi erkekden, zenandan ýaratdyk diýýär. Erkek etdir, zenan etdir. We ja'alnakum şu'uben we kabaile diýýär. Siz şobe-şobe, kabile-kabile edip biz ýaratdyk. Nämeden çürim? Li ta'arafu, bir-birin tanymadan çürim diýýär. Ýene şu Hudaý Teala dilleri muhtelif edipdir, gowum-gowum edipdir, taýfa-taýfa edipdir. Şuň ulakan bir hikmeti bir-birini tanymadan çüri. Näparyň tanyma bolýarsyň sen amana, sen aý taýfadan, sen aý taýfadan, häk türkmenleň bir aýtýan gürrüňi bar-da, mal-gara ysgana-ysgana, adam-da sorana-sorana diýýär-de. Şu bir-birini tanyp-da bir ara bir mähebbet gelýär. O bilen daýy bolýaň, bu bilen ýegen bolýaň, gaňyrma, bize hamana ýegen bolýar, olar bize daýy diýýärler, o bilen palan bilen, bu bilen palan bolýaň. Şu zatlar ara bir mähri-muhabbetiň gelmekligine sebäp bolýar. Munda başga bir meziýet ýok. Şoňka şoň yz ýanynda Allah tebarek we taala Inne ekremekum indallahi etkakum. Siziň aňy bir sylaglyragyňyz araplyga diýmäpdir, ýa türkmenlige diýmäpdir, ýa hojalyga diýmäpdir, ýa seýitlige diýmäpdir. Belki etkakum, kim Hudaýdan gorkýarrak bolsa, Hudaý Tagalaň aýdanlaryny ýerine ýetirip-de, etme diýenine gaçýarrak bolsa, şol Hudaý Tagalaň sylaglyrak diýipdir. Onsoň şo taýdan Kuranyň Lopbe kelam gysga kelam näme litearafu bir-birini tanymadan çyn Allah tebarek we taala gabila gabila taýfa taýfa şu form o dil o dil şu form rahim şu zatlar şu Hudaý taala öz goýan hikmetlerini şu zatlar lahaz edipdirler. Oňam iňki äwwelki gelen dil jahana näme dil? Oşa Adam aleyhisselamyň dili. Adam aleyhisselamyň dili şoňa bara hem galyben Serýani diýerler Adam aleyhisselamyň diline. Serýani diýerler. Sen Arabi mi ol ýa başga özi şu Ýok, mesele eşitdim. başga bir dil, başga bir dil. Wallahi alem. Bazen Arabi diýenlerini men gördüm. Seryani diýip de bar, okydym. Wallahi haýsynyň dogrulygyny daýyk bilemok. Ýöne Adam ataň dili şu bir dil. Ýöne şu zabanşynaslar bar-da, men oň hakynda bir beter bir pogtagim ýok. Ýöne zabanşynaslar aýdan keplerini okaýamda, şu älem jahanyň dilleriniň hemmesiniň ylym taýdan, bilim taýdan şoň aňyrsynyň birligini belli etýärler şol. Şoň aňyrsynyň hemmesi bir dil diýýärler. Wallahi hüneri sag bol. Farsyny görýäňmi sen farsyny görýä? Farsy hem bar, Tehrani bar, Isfahani bar, Şirazi bar, Ýezdi bar, Gileki bar, Kurdi bar. Her gaýsy bir horum bilýäňmi? Şoň hemmesi aňyrsy näme farsy şoň bilýäň. Biziň o türkmen dilimizde şu wagt näçe tane lehje bar ahym şeýle. Awa bir näçe lehjesi şu wagt mysal biri erebi kepýär, biri inglisi, her bir dil her kimiň bir mantyga dili bar da. Şu bir nirde näme derekli şijire bolupdyr, bir delili bardyr şul aýratyn bolupdyr şula. Ol Ýogsa Hudaý bir Taala dil bilen gelipdir. Hudaý Taalaň öz ýaratmaşlygynda gabila-gabila bolmaklykda şol şol bolupdyr. Bu da Hudaý Taalaň öz bir goýan gudraty. Şol Sure-i Rumda Hudaý Taala we min aýatihi diýip öz nyşanylaryny aýdanda ihtilafu alsinatikum we alwanikum siziň dilleňiziň reňkleriniň parhly bolmaklygy şu-da Hudaý Taalaň ulakam bir gudratlaryndan diýip Hudaý Taala şony öz gudratlaryndan mana hem hesap edip aýdypdyr. Bu Hudaý Taalaň öz goýan zady şuňa. Ha bir delili ýok onda pesi, bir hiç güni bir Hiç biziň reňk bireňk bolmaklygymyza delil ýok. Oňa-da delil ýok ýani bir zahyr görnüşden delil ýok. Bollah hünere, saňa ýakasyn gaýrat. Elleň arasyn. Ýazgylara baraýly. Subhanallah. Tada allama diýipdir. Elhamdülillah ýalan bergimiz ýok. Subhanallah. Hop. Dikkat ediň onda, perçemiň üstüne bolsun, kagyzyň üstüne bolsun, haýsy bir zadyň üstüne bolsun, Allah Tagalaň ady ýazylan bolsa, şony biehtirami etmeliler, depelemeliler. Kagyz bir zat bolsa, alakalymjyk öýde bir mahsus bir ýelim bir zada şony üýşüripjik-de bar ahym bir depelenmejek ýerde bar ahym şony gömüp-de goýsaň bolýar. Ýa arassa akar suw bolsa ýa derýa bolsa, oňa-da şo suwuny oklap-da ehtiramy saklamaly şo zatlar. Hawa, elhamdülillah, meň faaliýetim kemelenak. Hudaý Tagala köp şükür faaliýetim meň öňki ýalak, öňküden-de käniligli. Muhsin Merdan sabyň ýaňy gözüni emel etdirdi bilýäňmi? Gözüni emel etdirende hem şu nurike durbinden ýaňky guşiden zatdan bolýar. Gözüne biraz ezýet berýär dogrusy. Hem şu sebäp bolup biraz mutdat barahym Ýene barahym hak etmek boldy. Istirahat etmek boldy. Jazakumullah. Assalamu aleykum. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum. Hemişen gowmy? Salam atıyorsun. Hemişen bir küş ýere geljek bolup ýa, gelinmen. Ýene de internetiň zeýif hemişen. Internetiň zeýif. Hawa, bolurman. Täsfana internetiň zeýif. Kemal Nezeri. Orayı. Assalamu alaikum. Pälwan sesim barýam? Sesim barýam? Sesim gelenak. Bolmamy bu täsirana. Tak baraýly. Dükdere bardym diýipdir musulman doganyň biri. Dükdere bardym diýýär, dawa beripdir, alkoly bar diýýär. Eger dükder mutahassys bolsa, zat bolsa, saňa dawa derman bolan bolsa, ijaza bar şu dawa dermany istifade etmeklige. Hazreti İsa Aleyhisselam hakkında men geçen hepde hä koydum. Yani story zat koydum. Ýamaşan ýerine goýar inşallah. Uzak görüň. Uzak görüň. Sada musulman dogan bir zat sorapdyr. Men näme edeýin, aýalym kepime gulak asmaýar diýipdir. Bu sorag elbetde geçenki jeleselerde muny kän gürrüň boldy. Ýene-de öwürläp aýdyp berjek bolsam, dykgat et musulman doganda kep bar ahym bir adamyň kepi bilen iki neferiň arasyna gyzawat edip bolmaýar. Aýalyň seň kepiňe gulak asmaýar, näme üçin gulak asmaýar? Şaýat seň aýtýan zadyň ters bolsun. Şaýat seň diýýäniň dogry zat däl bolsun. Şaýat sen ters zat aýtýan bol. Geleli indi seň aýtýanyň hemme zat dogry zat diýeli, şerigatyň aýtýany diýeli. Sen oňa ters gürrüň aýtmaýan bolsaň, zenananyň boýnuna wajyp kibarahym şu adamsynyň diýenini etsin. Şu türkmen dilinde näme diýýär, kiçi taňry diýdi. Kiçi taňry, ýagny barahym Hudaý tebarek we taaladan soramedik goýupdyrlar ýagny şagat etaate gerek galsa-da ýagny şoň bir ähmiýetini erzini biljek bolup türkmen oňa näme diýipdir kiçi taňry diýipdirler. Pygamber Hudaý diýýär-de eger Hudaý taaladan gaýry sežde etmeklige ejaza bolsa onda men zenana buýurdym ki adamsyna sežde etsin diýýär. Şu gadar şoňa erziş goýlupdyr. Ozam eger bir zenany öz adamsynyň aýtýan zatlary şerigat dogruda Ýerden, içerden, geýerden, haýsy bir zatlardan diýenini etmeýän bolsa, ol bala ullakan günäkärçilige mübtela bolup, nagadar ha ýerlerde rahmet perişdeleň bar ahim şol, ýagny perişdeleň lanatyna giriftar bolýar diýýär Hudaý saklasyn. Hatda hadysda gelýär-de, hadysda gelýär, üç neferi Allah Tagala lanat etýär diýýär, biri kim? Ol bir zenany ki, jany sag, keýpi kök, adamsy şony öz bar ahim işinden çyn düşegine çagyranda gelmese, Perişdeler şoňa lanat etýär diýýär. Onuň Hudaýdan gaty Hudaýdan gorkmak gerek. Ýöne zenanaň diýenini etmese, şerigat boýunça näçe däne ýoly bar. Awala aýdyp diýmeklik gerek. Kuranda şony Allah tebarek taala öz Kurana getiripdir. Wallati tahafuna nuşuzahunna fa'izuhunna. Awal aýdyp diýmeklik diýipdir. Ne özüň aýdybilseň, dostuň barahym zenan aýdybilse, haýsy bir dilewarrak ahunyň gürrüňini gulak asdyrsaň, kitap okatsaň, Hulasam merhele äwel näme etmeli? Şoňa nesihat bermeklik gerek, aýtmaklyk gerek, diýmeklik gerek, düşündirmeklik gerek, geljek başyna ýagdaýlary aýtmaklyk gerek. Mabada zindigiň çaşamasyn, yzy talaga baramasyn, bir başga bir ýagdaýlar orta gelamasyn, zenanaň adamyň many göwnüne degseň gidip-de başga biriniň namysyny yza çamasyn, ikilenji aýalyňy almaga ugra çamasyn diýip şo şoňa nesihat bermeli. Eger bu bilen bolmasa, Allah tebarek we taala wehjuruhunne fil mezaji düşegiňi aýra salmaly diýipdir. Otagyňy aýra salmaly, düşegiňi aýra salmaly diýip däl, aňyrakda ýat diýmeli. Ýüzi gözünden bizar diýmeli, görmejegiň sen hulasa bir ajy-ajy gürrüňler aýdyp, düşegiňi aýra salmaly. Ta ki şo näme edep bolsun. Eger bu bilen bolsa beter. Bu bilen bolmasa Allah teala gurmaklyga ijaza beripdir. Elbetde o gurmaklyk bu form gurmaklyk däl ki, emmany gögertsin ýene bir zat hulasa bir bir iltir-silter edip bar hem bir syýasat gelmeklik. Meni şägirtlerim umuman aýtýan gürrüňim şu eger bir wagtda hewara janyňyz ýanyp, hulasa jyda bilmän mana hem bir aýalyňa el galdyrjak bolsaň men köpçek bilen urun diýen. Bir eserde ýok, zady ýok, bir boljak işde ýok bilýärsiň. Şo suratynda şerigatyň öz beren ejazasy. Kä wagtlarda şeýle bir syýahat gelmeseň bolanak. Bile bilen bolmasa onda erkek tarapdan bir adam, heleý tarapdan bir adam orta adam salyp Dursun oturyp gürrüňdeş bolmaly, gürrüňe salmaly, zat etmeli. Belkem Alla düşünasyn, belkem Alla bir haka kaýyl gelasyn. Bile bilende bolmasa, zat etmese, onda Hudaý saklasyn meň. Ýani teşwigim tergibim ýok beýle bir zada. Ýöne Hudaý sen ahyrky goýan ýol-da. Çünki käsirler bar Hudaý saklasyn beter ters meslek ýani. Aslan kebe düşünenak ýani. Şu öz adamsyna diýenini etdirjek bolup başyna gynak adamlar. Ýöne şeýle bir düzgüne bolsa hulasa şerigaty, dini, diýanaty aýalyňa satyp bolmaz Hudaý saklasyn ýani. Görseň jort gelip seň aýdanyňa görä dämi şol şerigatyň öz telek eden halaly bar. Şol halal bilen aýdypdy barahym, hak edipdi. Külden barahym zendigiň bellisini musulmanlygyň etmegi bolar. Salam aleykum. Wa aleyküm selam. Ustad tamam. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah kuwwat bersin. Rahmetullah. Wa aleyküm selam. Hal şuwa hube. Hubi, hasana baş. Salam aleykum ve rahmetullah. Ve aleyküm selam. Hal şuwa hube. Hasana baş. Elhamdülillah. خدا رو شکر سلامت باشید خدا رو هزاران مرتبه شکر که بالاخره توفیق شد ما تو لایو شما اومدیم شرکت کردیم برای اولین بار سلامت باشید خوش آمدید بعد کلا ترکمنی من میتونم یه نمیدونم پرسش و پاسخه یا در مورد چیز خاصی صحبت میکنی یا فقط پرسش و پاسخ پرسش و پاسخ یه سوال میپرسم نمیدونم شاید قبلا هم دوستان پرسید چطور ترکمنی متوجه نمیشم و تو لایو تازه اومدم عرضم بزرگ که انسان وقتی یه خطایی میکنه ازش یه خطایی لغزشی سر میزنه فکر گناهان کبیره دیگه حالا مثلا یکی شراب میخوره یکی قتل میکنه یکی زنا حالا یه گناه کبیره بزرگ بعد توبه میکنه در بارگاه الهی میخوام بدونم که تا چه وقت باید این تو توبه خودش بمونه از کجا بدونه که خداوند اینو کی بخشیده مثلا کی بخشیده شده یک سال داره دعا میکنه گریه میکنه ده سال 15 سال تا کی علائمش چیه بله. که بخشیده شده یا نه بله علائم بخشیده شدن گناه حالا این چیزی که در غیب نهاده شده اینکه ما مثلا گناه ما بخشیده شده یا نشده این چیزی که الله متعال خود بهتر میدانه ما نمیدونیم منتها چیزی که الله متعال در قرآن به ما وعده داده بخشایشه الله متعال خود قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله فرموده ان الله یغفر الذنوب جمیعا فرموده لذا یقین هر مسلمان بعد از اینکه اون گناه را با شرایط خاص خودش توبه بکنه صد درصد با یقین داشته باشه که الله متعال گناه او را بخشیده البته این به نسبت گناهانی است که ما بین او و خدا بوده البته اگر حق و ناسی برگردن او هست غیبتی کرده تهمتی کرده و حق خوری کرده لازم ضروری هست که اون گناه را اون کوتاهی را چکار بکنه جبران بکنه لذا اینه بعد چیزی که حالا در غیب هست برای ما مشخص نیست اما خدا الله متعال از غیب به ما پیام دادن آیات را فرستادن که اگر کسی خالصانه با شرایط توبه توبه بکنه صد درصد گناهو بخشیده میشه در همون اولین بار که دستها رو بلند میکنه و از الله متعال با پشیمانی قلبی و با زبان از الله متعال معافیت میطلبه به اقرار میکنه و بعد میذاره که یالا دیگه من گناه نمیکنم یقین بر این است که صد درصد گناهو چی شده بخشیده شده بسیار عالی خیلی ممنون متشکرم الله ازتون راضی باشه استفاده کردیم جزاکم الله خیر موفق باشید سلام علیکم سلام علیکم و رحمت الله خدا نگهدار Sag sen gowmy? Elhamdülillah Hudaýa şükür sag ol ýaman. Gowy elhamdülillah. Jan Pälwan. Bir soragym bardy. Bir Mufti Merdani ýadyňa düşse bir story goýdy, post goýdy bilýäňmi? Bir Pir Seýfur Rahmanyň ogly gelipdir, şony däwet bi neşest etdi. Ha, men nädim de şony story etdim. Men nädim eken. Ha, sen de story etdiň. Kän oglanlar story etdi. Indi şony bi doganymyz Metin Sene Seýfi indi şony bir klipçik edip jogap goýupdyr da bilýäňmi? Şeýlemi? Ke bre meselem härim bir Hawa, indi gitsin härim bi Hafyz Ýulme jewabyýe şo Nagydanyň nägid etýärler hem kitabyňy. Sap. Şolary bir elmi suratda bir jogap bersin härim diýipdir bilýäňmi? Ha. Şeýlemi? Ýani biz barahym biziň hem biziň pirimiz biziň pirimiň ogly munazara etjek diýip bermesin. Gitsin hemişe nagdy kitabyna jogap bersin diýipdir da. Türkmenler özüni hak höketýän bolsa, özüni nemeden salarşyn ýa bir elfaz aýdypdyr. Özüni meselem alym bolsa, bilýäňmi? Hop. Şony gelsin ärim şo kitabyň jogabyny bersin diýipdir. O tarapdan-da bir iki sany kiçike klip getirip goýupdyr ki bir ýerde sen aýtýaň, kimsine kitaby men özüm ýazdym diýýäň-da. Dogrudyr. Başga bir live-da Mufti Merdani aýtýaň, kitaby senden sen-de kömekleşdik iki bolup ýazdyk diýýäň bilýäňmi? Hawa şeýle hawa. Şulary bir açyklap berseň. Öde türkmenler bir aýtýan gürrüň bar-da, ýalta gyza arpa çörek bahana diýipdir diýýär. Ýalta gyza arpa çörek bahana. Bulaň hemmesi munazadan gaçmana bir ýol. Hop, meň kitabymyň nagdy o bir jüdägäne gürrüň. Seýfiýäň gürrüňi jüdägäne gürrüň. Seýfiýäň alyp barýan tertibi gynansak-da berhilafy sünnet. Hem akydada, hem amalda. Otam öz eddalar bak alyp barýan ýoly hak diýip. Otam bar ahim belki näçe aýda mundan owal aýtdyk bilýäňmi? Şon bula her ýylda hulasy türkmen ili arasynda türkmeniň milletinden pul ýygnamana gelýärler şular. Öten ýyldaki ýolun salýana gelende nagadan ha biýabryçylyk bolar ýolun salýanyň özünde. Onşa suratynda hatda şu piri gelmäke bulaň bärdäki pirleriniň biri gelip ýolun salýanda lep gürrüň berip ine pir geljekdir pul bermelidir ille diýip baş suratynda Gürrüň bergenlerine sabyt bolupdyr, nagadyr ha bir ahun mollaň abraýyny, şahsyýetini gynasak-da, has-da sopçylygy, pirligi şular gynasak-da ýere urdular. Bul-a bir gürrüň. Onam ikilenjiden öweze, meň kitabym nagadyryň gürrüň, jüdägäne gürrüň, Seýfiýe doganlaryň gürrüň, jüdägäne gürrüň. Hop, siziň eddaýy elmiňiz bar, diniňiz bar, diýantyňyz bar dämi? Hop, türkmen sähradäkiler oturyşyp bilmeýär, oturyşanda nämäň nämeligi belli boldy. O Molla Jawidi Henefi bar, Mowlwi Jawid Henefi. Şonuň iddiasy bar da, şoň Fezaýy Mejazyda 1001 däne delili bar diýip. Şoň bar biz mundan owal aýtdyk. Şo men näçe mundan owal aýtdym ha, şolaň pirleri wagtyn wagtyn diýip Türkmenistana gelýärler. Aga, bir aý onça, 40 gün onça, 45 gün onça bize habar bersinler. Şola gelse biz şoňa oturşak diýdik, bilýäňmi? Beýle hakda şu oturyşmajak çyn bolansoň, şu wagtda bihabar gelipdirler diýýär, bilýäňmi? Adam şo taýdan on gürrüňçi dägäne, müň gürrüňçi dägäne, muňa ýalta gyza arpa çörek bahana diýýär. Ondan soňram-da öde, men kitabyň nagdynyň gürrüňi hakynda şol başda men iki däne ýalanyny belletdim. Men şol üçin alty däne goýdum, bilýäňmi? Ýedinjini goýjak bolupdym, wagt alýar biziňki. Şol biziňki ýalan kep-de, biz dogry takyk düzenden aýtýas, aýtýan geplerimizi. Şol Ahmet han Kuranpur tagtynda meň kitabym hakynda bir 24 sefe dagy zat ýazdy, men şoňa 117 sefe jogap berdim, ozal on bir ýyl mundan owal. Şu jogaplary men şu güne şeýle okyp gelýän. Onda adam meşgulyýetler bolýar, ýaňky hepde men sefere gitdim, ondan öňki hepde men sefere gitdim bilýäňmi? Sebäpli oglanjykdan okyp ýa zat edip gidip getirme bolýar, ýa bolmasa yzyna gaýtarma bolýar, wagt kem getirýän dogrusy bilýäňmi? Onam şol şeýle okyp barýan, okyp barmadan başla, ine inşallah Allah özi-de berer jogabyny. Jogabymy berende bermände, şu wagta çenli beren jogabymda-da iki däne metlep aýtdym. Şolaň aýtýan gepleriniň hemmesiniň ýalanlygy belli boldy. Awala men diýdim, muftabihi kowul diýdim. Hanefi mezhepde muftabihi diýip bir kowul bar, aňa şu wagt Horasana barsaň näme ihtilaf ýok. Belüçistana barsaň näme ihtilaf ýok. Şoňda şolar-da Hanefi mezhep, olar-da Hanefi mezhep, biz-de Hanefi mezhep. Olar Hanefi mezhep tahkyk edip, muftabihi kowul tutýarlar. Haýsy kepe amal etmeli? Şoňa fetwa berýärler. Bula gelip näme diýdiler ýalandan bilýäňmi? Bula hamana eý özi ýaly olaryň alahunyň-da takygy bar, bulahunyň takygy bar, her hiniň öz manasyny özüne görä mäjur bir zat diýip çykarly. Şuň özi külle manasyny bir ulakam bir ýalan eke bar ahym türkmen il arasynda. Şular şu tamam ýalan okladylar bilýäňmi? Odam şu taýdan şol öz şu beren jogabyň özi şu muftabihiniň kowly. Ýene bir mowzu aýdypdym-a men. Näme mowzu şo ýadyňa düşýärmi? Bir muftabihi kowly aýdypdym. Ýene bir mowzu bardy. Alty mowzuň içinde. Muhtelef. Berekella. Muhtelefon fihmi? Muhtelefon bir kep da biziň aramyzda gürrüň diýe muhtelefon fih diýe ýören aldy ýa-da. Şu aşa Mawlud hanyň hakynda Hanefi mezhepde ihtilaf ýok. Eger kitaba görä bolsa. Bir Alla sygynmaklykda ihtilaf ýok. Bilmeýän wagt şu dogrusyny bar ahym sufraň başyna el galdyrmaklyga ihtilaf ýok. Kükrek doga ihtilaf ýok. Jynadan soranma doga etýän ihtilaf ýok. Nagadar aýtýan bolsa ihtilaf ýok. Ýalandan bular ihtilafy gürrüň diýip başladylar. Milleti aldadylar bilýärdiň. Ýa hamana ýaňy ol hormatly igde ýa hon tagsyr Mawlud hanyň hakynda men ýazan zatlarym nagda reňk bolup ketdi. Biz haçan aýtdy? Biz nirde şeý diýýäs falan diýýäs. Haýlekem barahym jawan oglanlaryň biri bir nagdy elmi diýip duran tam ýalanlaryny çykaryp goýberdi bilýäňmi? Inşallah ta nesip etse geljek hepde men oň galan barahym nagdynyň Jogabyny men bir ýerini bölüp doguraýyn. Şoň özünde inşallah belli bolar. Altmyşdan ile 70 derse şulaň manahym o tarapdan Alsal Kemali tagsyrlary bir tane İdriýahun bu nagt etýär diýip ben zadyň onuň bir mino jogap berdigini şo zaman aýdylyp goýlanda bular da eýnen şol Ahmet han Guran Murtazynyň içine jol bilen şony tekrar etýärler. Hiç bir zat izafa gürrüň ýok şunda. O da şu taýdan bir. Metin seni musulman dogum aýdan aýtmaň gurun bir ýalta gyza arfa çörek bahana bilýärsiňmi? Men kitabym nagdy bilen näme işim bar? Men jogap alsam men bir dapbada men kitabym nagdy jogap berdim da. Näme derde derman bolýar? Türkmenistanyň derdi belli bolýar şu bilen. Men öyle aýtjam aýtdym, ol öyle aýtjak. Ýene men kurum da. Hiç bundan bir peýda ýok ahyryn. Ondan şu taýdan şol Jawid Hanefi ki eddasy Fezai Mezadi munazara etjek diýe, Fezai Mezadi munazaraň jaýy diýe ki, şu wagtda bolýan ses gelip dur, hem bir bolýan gelmän dur. Kitady bana sen hakda dürbiniň öwünde suratynda oturtmaklyga şu wagt aja şu pirler bilen gelen bolsa, teýýarlyk gören bolsadylar, biz rahatjak oturşardyk. O zaman bana hem näme näme inşallah ondan sonra belli bolar diýe. Ha. Kitabyň da mowzusy da bir adam kitap ýazýar, sen kitap ýazdyryň, äsli ýazan hop sen da bilýäňmi? Oham şuň içinde sen kän mollaly bolýar, zatly bolýar, kömek etýär. Taksirleňe sada ussatlaryňa kömek eden bolsun, hop, rahnamaý eden bolsun. Bularyň hemmesiniň adyny ýazyp bolmaýar ki. Ine sen gelip ola Mufti Merdany sylap, sen-de kömek etdiň, ikimiz ýazyk diýýäň-dä. Bular şony gelip tiki-tiki kesip, millete barany başga hurum gelip kök edýär bilýäňmi? Sähne doganymyzyň-a ýakasy belli-a. Ol-a bar-a, hem kefi ýeňsesinden dabanyna çakyp, çatyp, ol ýaňky Mufti Merdanyny bolmany gatyl, hokmy gatyl dähende märifi edip, ýene utanman, şerm etmän gelip Hajamedany kepleýär, wallahy ýöne. Adam şu kadar hyýanatkar bolmaly, hi? Gelip hyýanat etýär, bilýärsiňmi? Kebiň öwünden ady, arada 18 daýga bar, bilýärmi? Şu 18 daýga ondan bir kep alyp, on beýläk çatyp, Mufti Merdani ol Ahmedan Guran Murtak seni öldürmeli diýen hokm edip, şu forum hyýanat etýär, bilýärmi? Muň hyýanatny hemme kişide belli bolýar. Ýene-de şo olakama pygamberiň täji başynda goýup, ýene şol gelip millete gelip kepleýär dogrusy. Walla men-ä bolsam ýere girjek barahym utanyp kepläp biljekkä. Ýa hamana talagy salajaň hakynda. Öwüni ardan kesip barahym sen şu suratynda bana aýdyp. Men-ä aýtjak zadymy aýtdym. Sen başarsaň gel aýt-da diýeňde gaýtam başga bir gürrüň aýdyp. Wallahy adam şerm etýär şul adamlaň bolup ýörşi küllem barahym bir din diýanatyň ahun mollaň abraýyny dökmeklik. Kitaby men ýazdym oňa hiç bir şek ýok. Ýöne Mufti Merdan sahip kän dalaýyl kömekleşdi. Sylag hormat dersi Mufti Merdany ikimiz ýazdyk diýmeklikde şunda hiç bir irat ýok ki. Umuman kitaplaryň öwünde-de bar şu ýazylan adamlardan biduni nam gerekden teşekkür edilýär. Umumy suratda kitaby bir adam ýazanakda gapdaldan nagadara kömekçi bolýar. Hakykatyny aýtsaň men şu kitabymy bar ahyn 30 neferde okytdym. Biri kimdi bilýäňmi? Şu Abdulmejid ahun bar ahyn kötükde. Abdulmejid ahun kötük men kitabymy awwaldan ahyr okydy. Täýit hem etdi. Içine islahiýe-de berdi. Pytasy näde Allahym men görebakdamyn diýdi, bilýäňmi? Men oňa bir däne gürrüň getiripdim-de, tüýküreňde ýa aýagyň aşagyna tüýkürmeli, ýa balaň öňüňe tüýkürmeli, gyblaň aşyna tüýkürmeli diýen bir hadys bar Seýi Buharyda. Mejid ahun kötük şony görmäpdir. Indi häki bir gürrüň da, sen okaýan kitabyň näme bileňak diýen kişi bolýar-da. Seýi Buhary biz iki jelt ýer saldyk. Üç dolsa imtihan berdik. Onda-da okaýan zadyň ýadyna düşenok bende. Meni Mejid ahun, Seýi Buharyda bar diýdim. Islah eden ýerde boldy, meň öňümden soran ýerde boldy, ähsent beren ýerde boldy. Äwwelden ahyry men kitaby okyp çykyp-da, täýit eden adamlaryň biri şol adam-da boldy. Soň o taýdan ol bir näme diýen agam, oglanjykdan gürrüň dagy, taýda men ýazdym diýdi, taýda ikimiz ýazdyk diýdi. Bilmeýän bar ahyry Fezai munazara etmeli, kitabyň nagdyny bersin. Bular hemmesi ýalta gyzy, arpa çörek, bahana. Kitabyň nagdyny hakynda men şu iki däne klipime jogap bererdim heniz, eşidýäňmi? Biziň aramyzdaky gürrüň muhtelifun fih de, eslen ýalan aldaýarlar milleti. Biziň aramyzdaky gürrüň hak bilen batylyň gürrüňi, iman bilen köfrüň gürrüňi, şirk bilen towhidiň gürrüňi, bidgat bilen sünnetiň gürrüňi. Ýalan aldaýarlar milleti biziň aramyzdaky muhtelifun fih diýe. Men aýtdym-a muftabihi diýip bir kowul bar Hanefi mezhepde. Şu muftabihi amal edilsin, hemme gürrüň hal bolýar dogrusy. Hemme gürrüň hal bolýar. Bular mezhep bilen işi ýok-a. Mejmei fykhy goýupdyrlar özleri. Oňa mejmei akly diýerler, bilýäňmi? Öz akyllaryna görä çatýarlar. Mezhep bilen işleri ýok. Allah hidaýat etsin şulary. Wagam türkmen ili ogry ýok. Şu alam sen şol muhtelefun fih menen goly muftabin agzadyň da bilýäňmi? Delil menen aýtdyň hop. Indi sen gözleşmeli ola-da bir aýtmaly-la, hemişe gitseň ki bolmaýar kim. Başarmaly hiç Dogry Şola gelip başda başarmasa, ondan beýläk kullan batyl özi kullan ulakan jaýza da goýamaly ha. Aý ýalan ýalan. Habib Habibullah ahun Igdiri menen ol ahun Kemalin aýtýan zatlary goly muhtabihide bolsa ulakan bir jaýza da goýamalymy ha diýen menä. Ha haýratyny goýamaly. Baba kitap düşünen eşýäňmi? Kitap düşünen. Molla Metin o gezek gelmedim näme? Saňa şeýle şeýle şi kitaby gaýç etdi-de, men şo Molla Metin seni naýba çagyrýan. Gelsin şo tasyny bize düşündirsin. Şoň yzymyz gaýç edipdirismi ýa başga bir zat etip goýupdyrysmy? Şo kitaby ki Hindiýede şu meseleki yzy bar ahy. Şol Seýfiýeň nefinemi ýa zererinemi? Molla Metin Seýfi gelse gelsin, her kimde gelse gelsin, laýba gelersin. Şu mesele bize düşündirip berse hiç bir müşkil ýok. Ben bana öyle memnun bolacak şolara düşündirse bilýän. Ha. Çok boldy inşallah. Boldy ussat. Wagtyňy almaýyn, elden almasyn. Jazakumullah haýran. Selamun aleyküm. Assalamu aleyküm. Aleyküm selam. Ha. Düşünmedim Musulman dogan. Düşünmedim. Sada Musulman dogan bir sorapdyr, deramede ziyat zekat dar et diýipdir da. Sen eger deramadyň her näçe bolsun, sen deramadyň 20 mysgal gyzyl mygdaşy ýetýän bolsa, sen mana hem sermaýaň şo mygdar sermaýaň malyň bolsa, Bir ýylda şoň üstünden geçse saňa zekat ber diýýär. Ýok, hamana sen aýda on million, on iki million, on bäş million alýaň. Bir tarapdan iýip duň, bir tarapdan gazanyp duň. Şony edafada gidenak, şeýdämi? Bu zatlardan zekat ýok. Zaten musulman doganym bir diýýär, muşteriň alypdyr diýýär. Musulman dogan. Biz eger muşteriň ýerinde bolsak, adam garaň ýerinde bolsak, biz bu gürrüňleri agzamardyk gardaş. Ýa biz rahatjak ýolma taýfa, ol okan taýfa şolaryň bedgatlarynyň yzyna düşüp, ämin-de ämin, kabul bolsun-da kabul bolsun, meh, bizi 50 pahyr, jübä bor kak, kak-da bäşim, men geliberme gardaş. Bizem muşteriň elinde bolsak, adamyň ýüzüne çürmäniň elinde bolsak, men bu ýola gelmerdim. Sen bihut kitap bar ahym bir. Öz bir günäkärligiň artdyrma gardaşym. Bize bäş gelsin Hudaý razy bolsun. Her kim adam işirmäň ýeri däl. Allah hidayet etsin seni. Ajyp bir zat bolar bilýärmi türkmen il arasynda. Hak aýtsaň fitne diýerler. Dogryny aýtsaň fitne diýerler. Eger şu dogryny aýtmak, batyl bilen uruşmak fitne bolýan bolsa, Hudaý saklasyn. Äwweli fitnegerler onda kim bolmaly bolýar? Siz aýdyň, kim? Pygamberler näme bolýar? Pygamberler kim bilen urşupdyrlar? Batyl bilen urşupdyrlar-da, şeýdämi? Jahalat bilen urşupdyrlar, halap şerigat bilen urşupdyrlar. Siz geliň şu biziň şu aýtýan zatlarymyzyň haýsy biri biziň dünýämiziň peýdasy bar şunda? Biziň dünýelik gürrüňimiz barmy şuň içinde? Şu aýdylýan gürrüňlerde biziň şundan adymyz galýarmy, abraýymyz galýarmy? Bize öz jübimiziň tersine kepläp dur, Kur'an goraý. Bize jübimiziň tersine kepläp dur. Size gelip çykan fitne diýýär. Bak bize siz musulman doganlarymyz nagadar allanypdyrsyňyz, sizi allapdyrlar gardaş. Şerigat diýip sizi allapdyrlar. Bize şoň marahyň şoňa ýüregimize aýyp bar şoň haýgysyny size belli etjek bolýar. Muny eger fitne diýjek bolsaň onda siz barahyň pygamberlere siz näme diýmek. Çary indi men getir diýip bulnatdy be. Çary indi gelsin göräýin näme diýýär. Essalamu aleýkum ahun. Aleýkum salam. Çarym gowmyň? Gowy Hudaýa şükür elhamdülillah gowmy özüňe bak. Samatym, janyň sagmy? Şükür elhamdülillah. Essalamu aleýkum. Aleýkum salam. Samatym. Sag ol Hudaýa şükür. Elhamdülillah. Jan Çarym sen aýda sen onça geldi. Ahun bir e, täzelikde şu öten agşamda näme bir Molla Metin jan ýene bir E, maşynda gelip barýarka eýle-beýle gürrüň berýärdi, ýene biraz Gafuryň üstünden sallandy. Aý, bular munazara geljek zada ýok. Gelýärler bir çirtipir gürrüňler aýdýarlar, senem gelip live-da bir zat diýseň, a falany hem falany bolupdyr diýýärler, biziň teklifimiz-ä röwşen boljak däl. Bolmasa bir üýşüp bir karary goýaly, ýa biz, ýa her kim gelmeli bolsa seni alyp gideli şolaň öýüne. Şolaň öz öýünde oturyşsak näjire? Ol oturyşmaklykda muşkil ýok. Ýöne oturyşyň bir öz şeraýaty bar-da. Ýöne oturyşmaklykda Ýok, näme bilýän. Şoň Oturyşmak- şeraýatyny gürrüň etmäne gideli ahun näde. Şo taýda şonuň öýünde şeraýatyny gürrüň edip, gaýdyp geleli. Her haçan şola diýse gitmeli onda. Bäriň özi, oturyşak bolsaň, oturyşak çyn bolsa, Oňa baryp bar otada bar palanyň üstüne türkmen bir zat diýýär-de, palanyň üstüne sürüp barypdyr-da diýýär bilýäňmi? Sürmek gerek ýa sen araçy bol, tülhum bilen bar ahim mowzugyň belli edeýli, taryhy belli edeýli, mekany belli edeýli, şo turan dabara wagty belli edeýli, bellije wagtda hususy oturşarys-da. Biz-ä teýýar. Sen biziň tarapymyzdan wekil eşidýäňmi? Sen biziň tarapymyzdan wekil, sen şu zatlary hemme belli et, amma Allah ony bir aý 45 günde wagt ber. Şo mowzugyny bir takyk edeli, inşallah biz teýýar. Sen olary teýýarlaý. Ýok, ondan ýene-de bir ullakan ussat bar, Danyşga Al-Azhar Mesirden gelipdir, Geldi Muhammedi Gabyl diýip biri tapylypdyr. Bä tanan zadym ýok. Aý, oň bolup durşy, gepleýşi, aý beter ullakan allama bolmaly. Şony däwet etmeli ýa hulasa birini getirmeli bolýar. Parh etmeýär. Sen biziň tarapymyzdan wekil, ne tenha sen wekil, bütin Türkmenistanyň adamlary biziň tarapymyzdan wekil agajan şi şeraýat bar şeýdämi? Siz şu tagsylaň haýsy biri geljek bolsa Bir emni emniýetde kepsiz gürrüňsiz fezaý mejazy gyk-çyk etmänjek bar ahym mowzusyny tilhum bilen belli ediň, taryhyny belli edeýli, mekanyny belli edeýli, dabara wagty belli edeýli, durbinle dotarapda oturşaýlyň inşallah. Boljakmy inşallah? Eý näbiläýin ahun näde bizä hudaý näme diýjegimizem bilmeýäk biziňem öz ýolumyz şolaňka ýakynraga bizem özümiz şu Mämmet Nur sopy daýy pahyrdan Mämmet Nur pirden Biziň-ä ýolumyz Hudaý seň bilen ýoluňam bir däl. Biz şol bir şu fezaýy mejazy tapylany bäri bir zatlaýy gelipdir, biziň zehnimiz meşgul bolupdyr. Biz-ä Hudaý hakykatyň yzynda ahun näde. Ha boldy inşallah. Sen gaýrat et onda. Bolýar. Ýani Hudaý egerdem şu gelip ýa Hudaý nekerde şu işim ýok fezaýy mejazyýa girip ýa seniň laýwyňa gelip birini masgara etjek bolsak Hudaý Alla jawabymyzy bersin. Weli şu bilmeýän, meselem şu bir zat bolsa bir gürrüňi bolýar, bir telefon gurark diýýär, soňam gelýärler, ýene başga bir zatlar diýýärler. Adam pikir edýäň ondan şulaň bolup ýörşüni göreňde, aý fazaýy mejazyda tanaljak bolup edäýýärlemkä diýýän. Näme üçin şulaň meselem bir ullakan ahunlaryndan biri live goýup seňki ýaly bir porsaş-pasoh berilmeýär. Başarmarlar. O, indi şu bolmasa şu Geldimuhammetjanyň ýanyna gitmeli, o hem kän gapdallarynda bardy. Men-ä täzelikde gördüm. Aý soň bir gepini dagy gördüm, beter uly gepledi bir live-da dagy. Aý adam men pikir etdim şu Al-Azhar Mesirdenmi, Hudaý nirden bu zada karşynasydy bu dagy bamka Hudaý bir ullakan ahunmyka diýip ýördüm. O hem bir mollajagaş bolmaly. Biz-ä nire kimiň ýanyna gidip getirjegimizi bilmeýäk seň ýanyňa. Çary, gözüňe dönen torjak adamlar bar, beter uzaga gitmäli, sen biz tarapdan wekil. Çary hemişe 246 neme Çary hemişe hemişe seniň Çary fakat däli-de, şu gepleň yzynda rabany bolup durup biz. Sen inşallah eşýäňmi, adamlaryň teýýarla bizde gürrüň ýok, bolýamy inşallah. Çaş. Bolýa, aý seň ýanyňa gelibiljek ýokmyka diýen ahun nädejan. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Ýakupjan gowmy? Elhamdülillah. Ahunjan Omarow hanım. Allah kuwwat taat ibadatyny kabul bolsun. Elhamdülillah. Hudaýa şükür. Elhamdülillah. Sorun boldumy? Ahunjan bu ýa bir jerýany bolup duşmak, ýani jerýan boldy bir aýal doganlarymyň birine, türkmen aýal doganlarymyzyň birine. O da şu ki bir bir er, adamsyny bir muşkile giretýär. Adamsy muşkile giredende bir Gitýär ahulyň ýanyna, bir bir ahunyň ýanyna barýar. E, Gümmetde da. On baranda dämi bi meň işim dä diýýär, gitýär diýýär. Beýle Nizamabat tarap iberýär. O tada ýemir mowlewile bar bolmaly, bar diýýär sen diýýär, o tada muşkil o tada elet diýýär. Bir de gitýär beýle, mol şo mowlewiň ýanyna baranda ony meni e, adamsyny bakýar, adamsyny bakýar, ýok bu adamyňda muşkil ýok diýýär. Seň özüňde muşkil bar diýýär. Ýa oturtýarmy? Oturtýar. Özi ýakynjagynda oturtýar. Ýagny bir lagal bir fasyla bilen oturtmaly. Ýakynjagynda oturtýar, oturdyp sen mundan sualaty şeri soraýar. Meselem sen adamyň bilen näde rawabetiň zadyny soraýar, gije edilýän zatlary. Ýagny bir on diýýär, baba saňa näme bu zatlar diýýär. Men diýýär, muşkilim başga bir zat diýýär. Sen näme gelýäň bu zatlar soraýar diýýär. On Bu aýarlaganymyz ýaly elinden tutýarmy? Şeýle elinden tutup, şeýdip, şeýdip awkalamaga durýar diýýär. Ondan näme işip beýtýäň diýipdir. Ahun diýipdir, men meň elimden tutma diýipdir. Sen diýipdir, ezrazy şerif diýip haram diýipdir. Ýok diýipdir, sen diýipdir, men e, jyň çykarjak bolam, baç iş etmeli diýipdir. Onda ýok diýipdir, sen diýipdir, sen diýipdir, hasar adam diýipdir. Gaýdypdyr dogry. Ýakupjan. Ýa-da Sesiň de gawulyna.